Bismillah, alhamdulillah, vessalatu vesselamu ala Rasulillah. Musulman doğanımız soraptır, kurşun guydurmak doğru mu deyiptir. Kurşun guydurmak näme musulman doğanlar? Käbir halklarda, käbir yurtlarda şeýle bir ýörelge bar. Bir kişi gözlegenler diýip pikir edilýän bolsa, jadylananlar diýip pikir edýän bolsalar, şol kişini getirip oturdiýarlar. Soňra kurşuny eredýärler. Bir suwly gap tutýarlar şol adamyň üstünde. Soňra şol eren kurşuny şol suwa guýýarlar. Suwa düşen eren kurşun doňýa, o käbir şekiller emele gelýär. We kurşun guýan kişi şol şekillerden yorgut edýär. Näme göz bolupdyr, dil bolupdyr, plan bolupdyr diýip özüçe näme yorgut edýär. Bu şeýle käbir kişiler şuň netijesinde gözden dilden açyljagyna, jadydan açyljagyna inanýar. Käbir ýerde gözül üçin edýärler, käbir ýerde jady üçin edýärler. Bu durly halklarda bar. Hatda musulmanlarda, musulman bolmaýanlarda da bar. We bu inançyň asly musulman doganlar, taryhçylar aýdýarlar, şamalizmden galan inanç diýär. Köne döwürden galan inanç. Dinimizde musulman doganlar musulmançylykda bir musulmanyň bu hili zatlary inanmaklygy dogry däldir. Özüne kurşun guýdurmaklygy, birine kurşun guýup bermekligi bu zatlaryň täsiriniň badygyna inanmaklygy dogry däldir. Bu hili inançlara hiç bir delili, subutnamasy bolmaýan, dinne asly esasy bolmaýan, dinne maslahat berilmedik, bilim saýdan maslahat berilmedik. Bu hili inançlara diýilýär hurafa, batyl inançlar. Bir asly esasy bolmaýan boş inançlar. O musulman adam bu hili zatlary inanmaly däl. Kişiniň inancına görä şol amal, şol hereket, şol inanç şirken bolup bilýär. Egerde birden şol kurşunyň özü goraýamka, özüniň bir täsiri barmyka diýip inanaýsa, onda şirken bolup bilýär. Şonuň üçin musulmanlar bu zatlary inanmalylar, bu zatlar ýalňyşdyr, hurafadyr, batyl inançlardyr. Eger gözden dilden goranjak bolsaň, eger gözlegen bolsa, aşşak bolsaň, bejergetjek bolsaň, hemmesiniň nähilek etmeligi Qur'an we sünnetde bize öwredilipdir. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bize öwredipdir. Ayatul Kursi, Felak, Nas, Fatiha surelerini okumaly, daşyndan başga da okumaly, doga dilegleri bar. Goranjak bolsaňam, gözlegenden soň şonu aşşak bolsaňam, şul okumaly, doga dilegleri okumaly. Ondan başga zatlara ýüz tutmaly däl musulman doganlar. Şonuň üçin bu hil zatlara inanmaň, kim inanyp ýörenen bolsa toba etsin. Millete kurşun goýup şeýdip şunu inandyryp ýörenen bolsa şu zatlar edip ýören kişilerim näme? Şu zatlardan el çeksinler, toba etsinler. Elhamdülillahi rabbil alamin.